Salam. Wa alaikum salam. Ýagşy balçymsyz? Edilödi. Gelin geçin. Hay. Bir yerle öýüň energetika gowdar. Negatif energetika var öýüň içinde. Aýtdym men sana güýç balçy. Bilen. Mene häzir öýüň energetikasyna birinji başlamalda wak. Aýtdym aýal şu öýüň energetika gowdarlyp. Energetika. Hala diýerlik bar. Şuň sürüýde mantypçylykdyr. Dogrymy? Hawa. Men hemme zady bilýän. Ma hemme zady aýdýarlar. Kim aýdýar? Ha? Kim aýdýar? Ýok, aýdamak hiç kime. Kim aýdýar, aýdamak. Şulotoda gadymdan galan bir zat aýatyr. Bir zat barmy? Köne. Enem 54 günlükde gezelenci. Ayırmalı mı? Şo, ha? Ayırmalı mı? Yo, aýyrma. Gijan ýary. Ola kanelýär, nire urutjak. Aýyrsak gowanmazmy? Hanenni meseleňi aýdym. Näde aýtjak, men bilemem. Dur. Sen aýtma. Ma hemme zat aýdýarlar. Şahallas. Marda delmen. Marda del diýär. Senin köpden näri çağaňyz olan akşylmy? 4 san çağamız var. Yatyr. Şahallas. Siz ayarlawan bäwes garaşýaňyz dogrymy? Ýok, bu bolşeýler. Şahallas. Dogry daýyndaro. Marda del diýär. Bolýa, senin çağaňyň saçysynak. Bilinmi? Kerwen, gel oğlum. Bu ne bu? Şahallas? Siz ayağını bir uparı etsiniz. Şeyle mi? Ýok, howam oýnalat ýok. Ýok, kim diýär? Şahallas! Bir uparı etsiniz. Bidirip gürlemesene howam. Sen ayağını bir uparı etsiniz. Ýok diýen ho. Aydın da onu, nämet biro? Ne bolýan, aydın da? Ne ayağını bir uparı etmedik bolsaň, zahir aladan beri yok bolsa, sağa çıkma bolýan bolsa, hemme zat palçyň öldürmeliýän zat ýokdur ha bir. Primerrak bir aydın da näme bolýandy? Meňde başga işim ýokmy? Bara geçsedenim ýa-da. Bara ýa, kelleňi hakaýyn. Agam. Gedir takdyp pul bermen gitsek. Ýekejem etdiňnam. Awa. Günne gije. Aha. Bir zat tarqallaýa. Nerede? Şular ýaly wagt ödem ilginç sesler eşdilýär. Seriozmy? Şap. Ýokardan. Ýokarda kim ýaşaýar? Biz täze göçüp gelip bilemiz. Demek buraydı bir zat aba. Bir zat ba buraydı. Sırosla ayrmalı ne? Men ayıp veren bakan oşor. Bakatın oşor. Öyde et ba mı? Fars ba mıydı? Bağırmanlıktan galan 4-5 kilo. 4-5 kilo olsa şoň yarım kilosyny alýan. Bölüklep her çunkdy birin oýan. Her çunkdy. Galan 4-5 kiloňy maňa berýän. Men ölmöýdi etmeli işe maňa bilen. Burçda goýsak, porsamazmy? Porsamanlar şu. Ona porsaman soň şu zat porsa bile çykyp gidýär da. Bize moň ýüzünden çykyp gitmelmi? Ha? Näme çykylan? Dur howam, dur ýere barýar. Biz sana bel bagladyk. Ýaşat beni. Karyeram olsa men ýagty görmän ojanon. Gaýrat edam, kömek edäýdi. Gaýrat et. Aslında bular ýaknat bolanakdyr. Ma bara. Şim tapıp ber. Şim? Şim. Bolýa.
Men yukarı çıkacak. Onun duayını ötürenenler. 8. ayda o. Razi. Men çıkacak, men çıkacak. Geliyor muydun? Howu diýene. Doğrusu. Howu. Şallas. Vay seni yandım. Sağ ol Potter. Zakara zälikene. Şallas. Salam olsun. Şunu bir talaly. Gayrat et. Nämen itwa oňşy? Nämen itwa? Oo, toğum geldi. Oğlum gel geç. Şiddet nämen dedi? Yuvaşayın o sapıllaman yayın o. Tamdırlendegine dastap tuttur ya. Şeyli füyce o. Sapıllaman it bolan o. Gel geç. Tamdır nezeti. Selamun aleyküm. Waalaikum. Tanıdın mı beni? O sana suğurenna. Horlanyan deyip. Şo musu? Şodaşy. He, geleveri. Yadyňy düşýär mi sen bana? 1 litrjik su verdin. 25 kilo aýyrýan inim diýen ol. Oho, 25 kilo aýyrmaň deregini. Oho, men 35 kilo aldım üstüne. Ana adaplasana men gidecek. Ey, eşdäňmi? Götür ustaýdan. Adaplasın men görecek. Hataplasak mı? Men sen bilen hataplaşýan. Sen adaplaşakan da. Menim hazaplaşaýym. Ha? Böyle yeterse. Yeter. Tamdır lezzeti. Sapfırlık ediledi. Hamarlaş.